Yaşamaga sebäp görkezdiýseler. Gaýta-gaýta adyň agdadym eje. Günlerim manasyny ýitiren wagty mehrem gojagyny gözledim eje. Dayanmaga kuwat görkezdiýseler. Güllü ýaglygyny isladym eje. Garanky gejeler adaşan wagtym senin ýollaryny ýyladym eje. Ýalňyzlyga çäre görkezdiýseler. Bir seni gujoklap agladym eje. Sensiz wagtym bu giň dünýäň ýüzünde ýalňyz kenaryaly galgadym eje. Ähli kynçylyk ýeňdim sen bilen. Dogry boldum. Yalan bukmadym eje. Söwüşip ýeňmel agyr durmuşa sensizlikde çäre tapmadym eje.